Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym sahaýjylar. Berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynç döwründe halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna gahrman arka dağıl gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmen milli medeniýetimiz dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmeniň milli medeniýetini halypa şäherlik ýoluna ösdürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dağıl gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar diýýär. Gahrman arka dağıl gahrman serdarymyzyň canlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutyan tutumlu işleri elma damara waşyklary beslensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň täze anlamaşlaýarys. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary bilen sizi tanış edeýin. Maýa Kulywadynak Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Sanat Kafedrasynyň müdiri Ulumolum Gunja Muhammetberdi we mihmançylykda şeýle de Maýa Kulywadynak Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Sanat Kafedrasynyň ulumolumy Türkmenistanyň at gazanan artisti Aýgul Ýagşy we mihmançylykda şeýle hem Maýa Kulywadynak Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Sanat Kafedrasynyň ulumolumy Türkmenistanyň sunwatda at gazanan işgäri Osman Güjiýew mihmançylykda. Halipalar siz gepleşigimizde hoş gördük. Halına başım kurban tere gelen oğula bilmem ne dağı sallan başımni yarımdan dilermin gönül hoşumni uçurdum olumdan şun kar kuşumni vah kuşumni canım kurban tere gelen oğula ne benim Kurban tere gelen oğula Emradiyeri deli divane bollum Aşkınsa kan bilen tarılım tollum gel tollum Her yedanın golum telmürüp kalım vakil kalım Canım kurban tere gelen oğula ne benim kalım vakil kalım
Canım kurban perde gelin oğleyne deyin. Ey Gunçamol gepleşigimiziň başyna siz bilen dowam edäýin. Gahrman arkadamyzyň bize peşkeş beren halkymyzyň ýan kitabyny öwürlen parahatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady atly ajaýyp kitabyny türkmeniň saz sunuwatynyň gudraty barada Halipamy Şükür Bagşeýiniň saz sunuwaty bilen öz agasyny ýesirlikden boşatma hakyna bir ajaýyp beýan edilýär. Şolar dogrusynda gepleşigimiz dowam edäýin. Kerwen ilki bilen şeý Halipa muallimleri şeýdip öz ýazaýyňyza çagyranyňyz üçin köp sag bolsun maýdýan. Gal bersede ene şol gahrman arkadaly gahrman terdarymyz şu ýyly bize halkara parahatçylyk we inanışmak ýyly diýip aglan etmegi bizim şu türkmeniň aslyny aňyrdan gadymdan alyp gelýän saz sungatymyzyň türkmen halkynyň öz bir kalbyna singen dutary bilen bağlanşykly şu bir-birine şu ýylymyz bir-birine siňýä diýip bağlanşdyrasym gelýär. Sebäbi diýseň biziň dutar hünärimiz öz jadyly sazlary bilen şeýle çylşyrymlykda kämil derejede ýerine ýetiren ustad sadannalamyzyň şu günlemede gelip ýetiren sazlarynyň jadyly sazlarynyň üstü bilen biziň şu gahrman arkadamyzyň parahatçylyk sady we dostluk, doganlyk sady kitabyna ýerleşdiren beýik şahsiýetlerimiziň biri Şükür Bagşeýiniň öz sady bilen öz agasyny parahatçylyk bilen halas etmegi elbetde şu ýylky biziň täze ýylymyz bilen arkadaly serdarymyzyň baglanşdyran ýyly bilen bir hili gabat gelýär diýseň hem ýalňyşmazmy kaň diýen sebäbi diýseň biziň dutarymyzyň adamyň kalbyna şeýle ornaýanlygyny, adamyň kalbyna, ýüregine parahatçylyk duýgusyny oýarýanlygyny aýdasym gelýär. Sebäbi dutar türkmen halkyna däl, eýsem de daşary ýurtlarymyzda da şolar ýaly täsir ýetirip bilýän bolsa elbetde biz dutarymyzy parahatçylygyň simboly diýsek hem ýalňyşmazmy kak diýen. Şo ýerde Şükür Bagşeýiň öz agasyny, öz ustadlygy bilen şo ýerde ýaryşyp ýeňip halas etmegi türkmen halkynyň özüniň hünäriniň şeýle beýikdigini, şeýle bir gymmatly bahasyna ýetip bolmajak derejesiniň bardygyny, biziň çalýan sazlarymyzyň türkmen sazlarynyň Halipa şägirdlik ýoly bilen şu günlemizde ýeten, şo halk sazlarymyzy öňler näme hiç ýazgy zat bolmandyr. Halipalarymyzyň sazannalarymyzyň şeýle zihin arkaly şu günlemizde ýetireni sebäbi görüp halk sazlarymyzy Halipalar bilen şägirdleri görüp öwrenip ýa tutup şeýdip şu günlemizde getiripdirler. Ene onu görüp ýa tutmak ýa bolmasa çalyp heňini ýa tutmak arkaly şu günlemizde gelen sazlanmadyň şunýaly täsiriniň beýikdigini belläp geçmeli. Sag bolun Gunçalypa, mümkin bolsa gepleşigimiň şu ýerine bir öz siziň ýerine ýetirmeňiz ajaýyp aýdymlar dinläýin, soň gepleşigimiz töketde şu arkada dowam ederiz. Acım gülüm acım, gülüm acım, gülüm acım, balım acım, turni cipcani tava boldu, bir boldu ho gündi jan, turni cipcani tava boldu, turni cipcan tava boldu, tava boldu. Brağmar adı bewçel, ay brağmar adı bewçel, adı bewçel, adı bewçel, adı bewçel, tawyanına gümüş andır. Seni öldü meni inziro.
düşmandan düşmanım köptür. Senin başka yarım yok turne ceptane hava boldu. Turne ceptan hava boldu, hava boldu. Senin başka yarım yok turne ceptane hava boldu. Ceptan qayda bir hava boldu, hava boldu. Halkara parahatçılık we inançmak ýyly diýlenne şu sözüň manysi göni biziň ýokary gojaýmyda ýa biziň medeniýet işgärlenmede göni degişli bolup durýar şu ýylyň özi. Sebäbi diýeninde biziň ýokary gojaýmyz aýdym saat ornundan iň çoňlaşdyrylan bilim berýän ýokary mektep bolupdyr. Bu ýerde de biziň ýokary gojaýmyzda zähmet çekip ýören mukamçy kompozitorlarymyz var, halk artistlarymyz var, at gadanan artistlarymyz var. Bir näçe ýaş mugallimlerimiz zähmet çekip ýör. Hemde toparlaýyn bagşçylyk toparymyz var, ansambl toparlar var, halk sad orkestri gorallar topar var, hor toparlarymyz var. Bularam şu ýyla jogap edip elbetde öz täze eserlerini öwrenip halka ýetirmekde, medeni çärelerimizde öz eserlerimiz bilen çykyş etmekde biz üçin uly jogap bolupdyr. Öz ýokary gojaýmyzda zähmet çeken mugallimler, ähli halipalar hemmesi şu döredçiligi özlerine bir gahrman arkadagy gahrman serdarymyz şu ýyly aglan etmegi bilen bir näçe bir sungat adamlarynyň içine hyjy berdi diýsem hem ýalňyşmaryn. Sebäbi täze eser döretmäne ýene-de bir bize uly ädim boldy. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagy gahrman serdarymyz ýyl ýurt bähwitli alyp barýan işler üçin köp sag bolsuny maýdýan. Goý olaryň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Ýyl ýurt bähwitli alyp barýan işleri elmydama rowatçy bolsun.
can yolun erin Serili çıkar bakar senin can yolun erin hey Sağ olun, Günsal Epe, arzularınız hasıl olsun. Ayul malum gepleşimiz sizin bilen dowam edäli. Ayul Halipa şu yıl gahrman arkadamyzyň arkadal gahrman serdarymyzyň saýasynda bir şu ýylmyň ady halkara parahatçylyk we ynançmak ýyllaýyp öwlan edildi. Ine şu ýylda da sizi şähertleriniz bilen täze aýdymlaryňyz bilen teleradio ýaýlymlarda toýdur bayramçylyklarda çykyş edip gelýäňiz. Hem de şu ýyl şany bir taraplamyzyň 30 ýyllyk bayramy uludan bellek geçiljek. Şolar dogrusynda gepleşimizi dowam edäli. Tawolun kergen doğrudanım anhabidiň halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynyň her bir günler toýdur bayramlara wetlenip gelýär. Anha bu ýylyň öýden bir şeýle bir ýatdan çykmajak pursatlary wakalara eýe bolmagy elbetde biz medeniýet sungat işgärlerinem hatkem bir ýüregini joşa getirýär. Sebäbi diýlenne bu ýylyň öýde bir aýratyn taryhy wakalara betlenip gelmekçi. Halkara derejetine bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýuny bayramçylyga da medeniýet sungat işgärleriniň paý şeýle uly bolup durýar. Her bir döredüjilik adamty özüniň bir döretýän eseri bilen halkyna ýylgyny umumyň hyzmat etmek bilen öz zähmet üstünlikleri bilen barýa. Türkmen halky elbetde hemişe gahrman arkadagy gahrman serdarmydam bir türkmeniň sungatyny dünýä ýaýmakda uly işler alyp barýar. Her bir sözünde de aýtýar, türkmeniň sungaty medeni mirasy bir dünýä tanady bilen halklar diýip belleýär. Elbetde biziň milli sazymyzam şu türkmen halkynyň halk sazy halkymyzyň ýürek owazy bolup durýar. Elbetde insan kalbynden syzylyp çykan mukamlar, şirin owazlaryň bugün halkyň hakydatyna baky ýaşaýar. Sebäp diýlenne biziň halipalarymyzdan bize miras galan milli aýdym sazlarymyz häzirki döwürde şeýle ýokary derejede, kämillik derejede şähertler tarapyndan hem ösdürilip, kemale getirilip bir halkyň arasynda da umumyň dünýä döwletlerine de öz milli senedimiz bilen dünýäni haýran gallaran halk bolup dur. Elbetde şu ýangynça molmen bellek geçdi. Gahrman arkadamyzyň bir näçe eserleri var. Paragatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady, medeniýet halkyň kalbydyr. Türkmen medeniýeti ýaly ajaýyp bize mahsus bolan eserleriniň bugün gününe haskem bize şu taýarlanyp umumyň neşir edilip medeniýet ulgamna, umumyň bilim ulgamna peşkeş berilýändigi, umumyň türkmen halkyna peşkeş berilýändigi bizi bu ýsonlarya sebäbi gahrman arkadamynyň şu ähli ajaýyp eserleri biz üçin ýol ýörelgi görelmekde bolup durýar. Elbetde biz her bir pursatymyzda, her bir wagtymyzda, her bir sagatymyzda şu talip ýaşlarymyzda da umumyň öz ýol ýörelgilerimizde de ulanyp peýdalanyp bilýär. Paragatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady atly gahrman arkadamynyň kitabyna da eserine de Nurmurat Tarhanowyň şeýle ajaýyp eserini şol ýerde bir doğrulugyny açyp görkezýär. Şükür bagşy öz agasyny paragatçylyk ýoly bilen milli senedimiz bolan dutar tazguralymyzyň bir şirin owazy bilen Gulam Magşyny ýeňip hoşatýar. Şo zatlaryň özüm biziň türkmen halkynyň bir paragat söýçi halklygynyň aýdyň tutnamasyny görkezýär. Hakykatdan hem biziň türkmen halkymyz hemişe paragat söýçi halk bolupdyr. Mihman garşy alanlaryna da du çörekli milli tagamlarymyz bilen garşy alypdyrlar. Türkmen halkymyz mihman söýür halk, şeýle de paragat söýçi halklygy bilen özüni tanady bilen halkymyz bar.
Şoň üçin biz bu sonýat hemişe milli sungatymyzyň bugun gününe gahrman arka dağımyzyň arka dağlı gahrman terdarmyzyň taýsy tagallalaryň netijesinde bir dünýä äşgar bolýar. Her bir ýerine ýetirýän eserlerimizden dünýä derejesinde belentliklere galýanlygyna bu sonýat. Biziň medeniýetimiziň, sungatymyzyň hak gowanlary, hak gowatary gahrman arka dağımyzyň arka dağlı gahrman terdarmyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ähli il ýurt döwlet ähmiýetli tutýan işler hemişe rowasliklara ýaran bolsun. Hıbır vurup gitmeni gelin, Rum şahrinen, can şahrine yaralı gitmeni gelin. Sen bollun atmanın ayı, men bollun utlun edan, Kaşınıt bu hanın yayı boyundan bir çekip atman gelin. Ha gelin yine de gelin. Dağlar yüzüme aydan tünden dene aşık bolungen bir mara bir varıp gitmeli gelin. Hem radyo yermenle deyin kırımlı kime aydayından yar gitse bilece alıp kaydayını yar alıp gitmeni gelin. Ha gelin yine de gelin. Hay hey hay bak geldim geldim yine geldim yaralı gitmene geldim. Osman Aliýew gepleşigimiz siz bilen dowam edäýli. Sizem öz ýaş taliplerinizi tapak görýäňizde, Halipa şähertlik ýoly barada gepleşigimiz dowam edäýli. Başysyna kerwan bizem öz gezegimizde Maýykyl ýadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Sanat Kafedrasyny şähertlere, okuwçylara tapak berip hem dinlemek, hem nota ösülen, hem öwüt nesihat ýalyk halipalaryň gurruny aňyrdan gelýän sary bagşy, türli sary bagşy Oras sary, Nur sary şolaň sarlaryny dinledip şähertlerimize
ordumuzdan sapak berip gelýär. Yurdumyzyň çäklerine geçýän çärelere ansamblymyz bilen gidýär, aýdymlarymyz, hallarymyz bilen çykyş edýär. Hormatly arkadamyzyň yglan eden çalsanawaşy atly bäsleşi ýylla geçirilip dur. Biziň hem şähertlerimiz, okuwçylarymyz çykyş edýär, ýeňiç bolýarlar. Olardan agdap geçýän Bäşim Serdar, Jumaýelli Mekan, Urpek Begenç, Nurdif Amaniyelli, Niýazow Kerim, ýene şolar ýaly okuwçylarymyz, şähertlerimiz çykyş edip durýar. Ýurdumyzyň daşynda da, daşary ýurtlarda da bäsleşi gatnaşýarlar biziň taliplerimiz. Biz hem öz gedegimizde öz güýjümizin ýetdiginden şu bilen saatlarymyzy öz şähertlerimize geçirýär. Fursatdan peýdalanyp Halipe şähert ýoluny ösdürmek barada ulu aladalar edýän Gahrman arkadaşlar serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Olaryň janlary sag bolup, işleri rowaç bolsun. Halipalar sağ olun gepleşigimize gelip beren ajaýyp gürrüňlüğüňiz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin, çalyp beren sağlaryňyz üçin köp sag bolsunlar aýdýar. Sesiňiz mundan öýläkde belentdi ýanlanmagyny arzu edýär. Bir de şular ýaly ajaýyp gepleşikleri döretmäge, Halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge, döredip beren ähli mümkinçilikler üçin Gahrman arkadaýly Gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arkadaýly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmi damara waşyklara beslensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň bu wedek sanyny geçirip tutarýar. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçek hoş, sag bolun.